Men gysgaça äht, şertnamalar we duýgu baglanşyklar hakda gürleşmek isleýän. Meniň pikirimçe, häzirki zaman jemgyýetinde biz nikah meselesinde oňa ähtiyarly garaşymyzy ýitirdik. Indi bolsa nikahny has hem şertnama hökmünde kabul edýäris. Netijede şeýle düşünje serediň näme sebäp boldy? Şertnamalar aňsatlyk bilen bozulup bilýär. Şertnama harytlary we gymmatlyklary satyn almak üçin belli bir şertleri görkezýär. Şertnama islan harytlaryny ýa-da hyzmatlaryny satyn almaklygy öz içine alýar. Ol anyk niýetleri görkezýär. Eger-de men jaý satyn almak üçin şertnama baglaşan bolsam, diýmek men jaý satyn alýaryn. Eger-de men köçäniň orunda gary arasalymak barada şertnama baglaşsam, gary wagtynda bu hyzmatyň amala aşyljakdygyny garaşylýar we şoňa meňzeşler. Bu belli bir meseläniň çözügidir. Şertnamanyň şertlerinde goşmaça şertler ulanylýar. Eger men size töleýän bolsam, siz meniň öýe giriş ýolumy arasalaýarsyňyz we bu da özara peýdany hem gözüňe tutýar. Gary arasalayan adam menden pul alýar we men de arasalanan öýe giriş ýolumy alýaryn. Meniň peýdam ýer turup elme pil çalmaly däl we mende ýollary arasalamak üçin gary arasalayan maşinim hem ýok. Onuň aldyğı peýdaty puldur. Şertnamanyň bir möhleti bar we düzgün boýunça borçnamalar doly ýerine ýetirilýänçe o güýjüni goraýar. Bu mukdar üçin men ýoluňyzdaky gary arasalaýaryn. Eger şertler ýerine getirilmese, şertnama bozulýar, güýji galmaýar. Garyň boyu 5 santimetrden köp bolsa, o wagt gar arasalanmalydyr. Eger arasalama işi ýylyna 2 gedek amala aşyrylmadygynda, onda men bu hyzmatlary bereni jaň edip, hyzmatlaryndan ýüz öwrerin. Şertnama laýyklykda gar örtüginiň belli bir belentliginde ylalaşýandygym täpli arasalaýyş işleri geçirilmeli. Ýöne gar arasalanmady ýa-da arasalandy emma men tölemesem, bu tölegi töleýänçem hyzmat almajakdygymy aňladýar. Şeýlelik bilen şertnama şertleriň ýerine ýetirilmegini gözüňde tutýar. Şertnamany hallamaýan bolsam, onu üýtgedip bilerin. Emma äht sözi meniň üçin başga bir zat bilen baglanşykly. Bu meniň üçin berk wada. Eger bir zat ýalňyş bolsa, bu içki duýgunyň tebigaty sizi hemme zat düzetmäge, gatnaşyklary tertibe salmaga mejbur edýär. Gelin, hemme zat çödenin. Bu ähtiň düýpmantydyr. Äht hemişelik wada berýär. İlki bilene, bu borçnamanyň şertlerini ýerine getirýän adamyň peýdasynydyr. Meniň durmuş guranma 35 ýyl boldy we men öýlenenimde mundan beýlek aýalymy söýjekdigimi we ol barada alada etjekdigimi, söýgümi oňa ýetirmek we kömekçisi bolmak üçin ähli zady etjekdigimi karar berdim. Meniň köp ýyllap bile ýaşan bir maşgala ýadyma düşýär. Şol bir wagtyň özünde ol är aýalyň biri agyr syrkawdy. Onda Alzheimer ýa-da rak keteli bardy. Olar meniň üçin ajaýyp mysal bolup hyzmat edýärler. Eýýäm kämillik ýaşyna ýeten garra adam söýgü bilen we nädiklik bilen käwagt köp zadyny gurban etmek bilen öz aýalyna hyzmat edýärdi. Muňa seredip, ey Hudaý, maňa hem şol güýçden ber, men hem garşymdakyny şeýle söýeýin diýesin gelýär. Şeýlelikde siz mukaddes kitapdan gözlegleri ara alıp maslahatlaşıp bilersiňiz ýa-da meşhur ilahiýatçylaryň eserlerini öwrenip bilersiňiz. Mukaddes kitapda şertli we şertsiz köp türlü şertnamalar bar. Olar kabul edilişi, boyun olmagy we käbir şertlerde goşmaça şertler esaslanyp bilinär. Şertli we şertsiz täsirleriň arasyndaky baglanşyk hakda gürlesek, halat olmamyzyň şerti olan İsa'nyň bizi halat etmek üçin eden gaýratydyr. Bize halat ediliş merhamet bilen berilýär. Emma İsa Mesihi iman ýolu arkaly. Köp zatlar wagtda şertli we şertsiz utgaşma şeýleräkdir. Nikah we gatnaşyklar hem bir şertnamadyr. Olar hem bir gedek baglanşylýar. Ve şertnama laýyklykda taraplar bu borçlary ýerine ýetirmäge jogapkärçilik çekýärler. Nikahdan öňkü maslahatlarda ýaşlardan maşgaladan näme garaşýandygyny sorasam, olar hiç bir zada garaşmaýandygyny aýdýarlar. İçiňizden gülýändiňizi eşidýärin.
Är aýalyň biri-birine näme garaşýandyklaryny pikir edýärsiňiz? Näme? Sadyklyk. Hawa. Meni ınjytma. Dogry. Anam howpsuzlyk. Goro. Menden köp zada garaşylýar. Eger men ýazgylarda görkezilýär, borçlarymy ýerine ýetirmesem, muny göne aýtmaly. Adamlar, biziň şertnamamyz bar. Ýollaryňyzdan ýüz öwrüň we maňa dolanyň. Ýoksam, munyň netijeleri bolar. Beýle ýagdaýlar bizi göwn çökkünligine we gaýgy aladalara getirip biler. Duýgular, bu biziň janymyzyň hereketidir. Duýgularymyz biziň herekete geçmemiz üçin itergi bermeli. Biz wagt edenmizde näme diýerdi? Biz wagtymyz arkaly duýgulary canlandyrmaga çalışýardy. Eger duýgularymyzda pikirler bolmasa, onda bu duýgular gödekçilikden çykyp biler we dolandyrylyp bolmajak ýagdaýa geler. Pikirler edýän hereketlerimizi dolandyrmaly we duýgulary ugrukdurmalydyr. Munyň üçin autology mysal getirip bileris. Duýgular autology herekete getirýän motordur. Pikirler bolsa autologyň ugruny keskitleýän sürüjüdir. Özümde alyp barışymyz bolsa autologyň gönüden hereketidir. Bu üç elementiň hemmeti sazlaşykly hereket etmeli. Duýgulary ýazygarmak we birleşdirmek ýaly hökmany şertler bilen birlikde äht başga bir aýrylmaz bölegi ölçüni alýar. Bagyşlamak. Diýeli äht şertnamasy bozuldy we kabul edilen borçlar ýerine ýetilmediği ýagdaýda bewepalylyk ortağa çykýar. Men maşgalylar bilen köp işleýärdim. Takminan 3-den biri sadyklyk görkezmänligi üçin dören agyry sebäpli bejerik almana gelýärler. Bu ýagdaýda elbetde bagyşlamaň üstünde işleýär. Ýöne gyzykly tarapy bejeriginiň gutarmagyna ýakyn başlaýar. Täze ýürek bagyşlamak üçin taýýar bolmaly. Şonuň üçin bagyşlamak esas şertdir. Ýöne aýdyşym ýaly äht şertnamasy adatça bir gedek we ömrüň ahirine çelli baglaşylýar. Ine, ähtlen baglanşykly käbir mukaddes kitapdan ýazylar. Hudaýyň öz halky bilen baglaşan ähtiniň nişany hökmünde, äle moşaryň öňündäki bu agacy haladym. Meniň pikirimçe gyzykly zat bolup geçýär. Biziň jemgyýetimiz, hat takygy, meniň jemgyýetim. Meninki diýdigim, bu meniň doglan we önüm ösen şäherim. Ulalan şäherim, häzir hem ýaşaýan şäherim nikahlaşmak meselesine ähtiýaly garaýyşyny ýitirdi. Adamlar indi muny ähtiýal däldi, aňsatlyk bilen derrew ýatyryp biljek şertnama hökmünde kabul edýärler. Gatnaşyklary düzeltmek ýa-da ýüze çykan meseleni çözmek üçin jogapkärçilik çekmeýärler. Soňky bir näçe ýylyň içinde şu 3 ştatda nikahanyň äht nikah görnüşi resmi taýdan kabul edildi. Bu Kansas, Arizona we Louisiana ştatlarynda kabul edildi. Bu ştatlarda jüwitler adaty görnüşden tapawatlykda äht nikahyny baglaşyp bilerler. Äht nikahynda aýrylyşmak adata göre gaty kyndyr. Aýrylyşmakda iki adamyň razılygynyň ýeterli däldigini görkezýär. Bu nikah görnüşinde aýrylşygy çylşamlaşdyrýan şertler var. Bu nikah görnüşi meni hayran galdyrýar. Çünki o adamlaryň pikirlenmäge we birden aýrylyşma bolmajakdygyny düşünmäge mejbur edýär. Nikahny resmileşdirmeden odal. Jüwitler hökmany psikologik maslahat almalydyrlar. Täze nähili gatnaşyklary girýändigini öwrenmeli we äht nikah şertnamasyna gol çekmeli. Bu ýerde aýryşmaň şertleri haçylşyrly. Bewepalylyk, är ýalyň biriniň alkogol ýa-da nesi terişdetine ulanmagy, uly ýaşly ýa-da kiçi ýaşly biri bilen fiziki jins gatnaşykda bolmagy, 2 ýyl aýry ýaşanlarynda ýa-da agyr jenaýat bolan ýagdaýynda aýrylyşyp bilýärler. Eğer ýal 1 ýa-da 2 ýyl bile ýaşamaýan bolsa, bu aýrylyşmaň sebäbi bolup bilýär. Bu hakda näme pikir edýändiginde aýdyň. Bu maglumaty jogap hökmünde nähili pikirleriňiz ýüze çykýar. Bu ýerde madda gyzyklanmalar bar ýaly. Nikahnyň bu görnüşine şüpheli seredýärsiňiz. Hawa, emma meniň şüphelerim
jübitlere däl de kanun çykarýanlarydyr. Täbi olar adamyň peýdasy üçinmi ýa-da başga sebäpler bilen gyzyklanýarlar. Muňa düşünmedim. Siz düşünýäriňizmi? Hawa düşünýän. Men bu arada şeýle pikir edýärin. Ha dogrusy, ýeňnek bilen döwletiň aýrylyşmak meselesinde nikalaşmagyň bu görnüşini kabul etmek üçin ýeňnek has işçiň gatnaşmaly. Has hem derur bolmaly. Emma döwlet muňa karar berýär. Bu mowduga biraz çuňur göz aýlasaňyz, bu pursatyň has baglanyşlydygyny, giňden ýaýran tanqidlaryň bardygyny görüp bilersiňiz. Açaçan yuridik tarapdan nikah gurmak meselesine täsir edýär. Ýöne men muny haladym. Adyň näme? Karina. Siz maňa şunu aýdyň, bu forma meýletinmi ýa-da hemmeler üçin hökmanmy? Ol meýletin taýlanýar. Üstesine de statistika onuň meşhur däldigini görkezýär. Bar olan maglumatlara göre bu ştatlaryň ýaşaýjylarynyň gatazy äks nikahyny taýlaýarlar. Onda men soň sözlerimi ýygyna alýarym. Bagyşlaň, nikahnyň bu görnüşiniň hatda resmi kabul edilen ştatlarynda hem hökmana däldigini aýtmany ýatdan çykardym. Adaty we däp bolan görnüşi taýlap bilersiňiz. Adamlarda taýlap bar. Äks nikahyny gata ahad adam girýär. Şahsy men bu mesele boýunça käbir gözlegler bilen tanyşdym. Esasanam jemgyýetdeki häzirki ütgeçmeler arasynda bir näçe ýyldan soň biziň ýurdumyzda neşe serişdeleriniň käbirleriniň kanunlaşdyrylmagy bolar diýip pikir edýärin. Colorado, Washington we degişli kanunlar beýleki ştatlarda eýýäm kabul edildi we neşe serişdeleri ulanmagyň kanunlaşdyrmagynyň jemgyýete täsiri barada gözlegler alınıp barylýar. Ol esasynda bir zadyň bolup biljekdi barada köp maglumatlar berýär. Ýöne bu temany bu ýerde ara alyp maslahatlaşmarys. Nikalaşmaň äks nikah görnüşi barada käbir gözlegleri okumak gyzykly bolardy. Näme üçin är aýal muny saýlaýarlar we bu beren kararlarynyň täsirleri nähili? Bu nikah görnüşi aýrylyşy päsgelçilik berýärmi? Bu nikah görnüşi aýrylyşyk statistikasyny ütgedermi? Ýokarda belläp geçişimiz ýaly. İçki duýgularynyň esasynda belli bir täsiriň bolmagy iň wajibi. Jaýyň eýesi ýa telekeçe hökmünde şertnama baglaşanda men ol ýerde hemme zady aýdyň ýazylandygyna düşünýärin. Ýöne belli bir wagtda, belli bir derejede bozulup biler. Ýagny bozulmagy hem ähtimaldyr. Ýöne äht gatnaşyklary ýagdaýy düzeltmek üçin meseleleri çözmäge höweslendirýär we men Hudaýyň keşfinde yaradylandygymyza berk inanýaryn. Hudaýyň keşfinde yaradylmamyz bu şol bir hatarda gatnaşyklar üçin hem yaradylandygymyzy görkezýär. Bu tapakda bu meselelere ýakynan teretjekdigimi aýdypdym. Iki görnüşli gatnaşyk üçin yaradyldyk. Ilki bu arada hiç şüphe ýok. Hudaý bilen gönümeli gatnaşyk, ýagny dik gatnaşyk üçin. Eger bu gatnaşyklar bar bolsa, onda bu dogry dik pozisiýany kesgitleýän bir görnüşdür. Bu gatnaşyklar maňa hasrat we syňaglardan geçmäge, mukaddes ruhyň bularyň hemmesinde bardygyny düşünmäge kömek edýär. Ýadyňyza düşýärmi? Men size kynçylyklaryň peýda bolup biljekdigi barada aýdypdym. Mukaddes ruh peýdaly bolmajak, ýa-da peýda getirmejek zadyň gelmegini islemeýär. Bu kynçylyklar we päsgelçilikler size ýa-da siziň üstüňiz bilen haýsydyr bir gowy miwe getirmegini isleýär. Ýöne köplenç biz bu hakda pikir etmeýäris. Täýüde çykan meseleni aşy köp düşünýäris. Şeýlelik bilen gorizontal gatnaşyklar möhüm ähmiýete eýe bolýar. Onun ýaly möhüm bolan Hudaýyň bir-birimiz bilen gurmagymyzy maksat edilen gatnaşygy gurulmalydyr. Täýü yaradyjymyz hemişe ara gatnaşykda bir jemgyýetde ýaşamamyzy isleýär. Biziň üçin ara gatnaşygyň gowy misaly mukaddes üçürlikdir. Mesihiň öz ýyňna bilen ara gatnaşykda bolşaýaly biz de aramyzdaky baglanyşykda mähirli bolmalydyr. Şu günlerde meniň pikirimçe jemgyýetde öňküsinden has köp agdalylyga sebäp bolýan meseleler bolýar. Bu bolsa meni aladalandyrýar. Biz jemgyýet ýa-da baglanyşyk duýgusyny ýitirýäris. Şertnamalarda köplenç taraplaryň şahsy bahbitlerini otalýar. Meniň aljak datlarym görkezýär. Ähte bolsa ogur görkezji meniň de näme etjekdim hakda, size beren wadam hakda aýdýar. Munyň üçin men bu gatnaşykda näme isleýändigini tapmak üçin özümden daşlaşmaly, özümi redetmeli we siziň ýagdaýyňyza düşünmeli. Şeýlelik bilen äht başga bir adamy ünsümi jemlemäge we olar baradaky borçlarymy ýerine getirmäge itergi berýär. Şertnamalarda iki tarap hem ýarma-ýarym jogapkärçilik çekýär. Emma ähtde bolsa ýüz göterim, ýagny dolu jogapkärçilik çekýärler.
men sana 100% berýärin. Men elimden geleni edýärin, ýöne senden hem şoňa garaşýaryn. Size gödekçilik edip bilmetemde söhbetdeşleriň ikisiniň hem gatnaşyklary maýa goýýandyklary düşünülýär. Şertnama men sana, sen bolsa maňa düşünjesine esaslanýar. Şeýlelikde men sana töleýärin, sen meniň üçin ýol arasalaýarsyň. Ähtäki gowy tarapym ol gatnaşyklary dikeltmäge mejbur edýär. Hakykatda hiç bir horizontal gatnaşyk kynçylyksız bolmaz. Gapma garşylyklar gutulgysyzdyr. Üstesinde de bular durmuş guranyňyzdan bir näçe minut soň, hatda durmuşa çykmadan odal hem. Hatda siz adagly kaňyz eýýäm ýüze çykyp biler. Ýönendi, beýle ýagdaýlar ýüze çykanda, siz öz içiňizden, hatda öz etleňiz boýunça bu meseleni çözmeň ýollaryny gözlemäne başlaýarsyňyz. Bu size tergi berýär. Aýdanlarma üns beriň. Mesele özüne ünse çekmegi tebii zat. Ýöne bu meseleni çözüp bilmeýär. Emma nähili hereket etdiňiz we özüňizi alyp barşyňyz möhümdir. Ähtiň iň gowy tarapy sebäbi de şundadyr. Gatnaşyklary dikeltmäge tergi berýär. TV seminary haýyr sahabat taslamasydyr. Bizim umumy goçandymyz arkaly Hristiýan bilimi hemmeleri el yeterli bolar we bütün dünýäde ýüzlerçe hyzmatçylaryň kemale gelmegine ýol açar. Taslamamda dogalaryňyz we maddi kömekleriňiz arkaly goldap bilersiňiz. Hat köp maglumat almak üçin web sahypamyz tvseminary.com. Men çyn ýürekden biziň gatnaşyklar üçin yaradylandygymyzy inanýaryn. Gökdäki atamyz bilen ýakynlykda ve söýgü içinde gatnaşygy mätäşligimiz bar. Biz bu gatnaşygy duýup ýaşamaly we bu tejribeleri baştan geçirmäde rurlugymyz bar. Hudaý adam bilen gatnaşygynda birek bolan baglygy bize goýdy. Adam gatnaşyklary derňewçileri duýgu ýakynlygynyň howpsuzlyk duýgusyny emele getirýändigini görkezýär. Biziň hemmämiz gatnaşyklary emele getirmek tejribesini baştan geçirýär we köp duýgularymyz bu gatnaşyklaryň tejribesinde baştan geçiren zatlarymyzyň esasynda emele gelýär. Gaty ýakyn gatnaşygyňyz bolan äriňiz ýa-da aýalyňyz bilen hiç bolmanda ene taňyz bilen dawa bolanda beýleki kynçylyklardan has köp bulaşyklyga we aladalara sebäp bolup biler. Beýleki dawalara seredende bu uzak wagt hem dowam edip biler. Bu edil şuna meňzeýär. Siz kompýuteriňizde täze bir resminama açmak isleýäňiz we bu gysgaly, emma ol açylmaýar we siz däldirä başlaýaňyz. Emma täze resminama açylandan soňra siz köşeşýärsiňiz. Edil şonuň ýaldyrmyşyňyzda siziň üçin möhüm bolan bir adam bilen dawa edeningizde ol sizi hemme zatdan beter beýinçilik edýär. Şeýlelikde psihologlar üçin hem duýgular şeýle möhüm ähmiýete eýedir. Olar edil mikroskopiýaly. Häzir gatnaşyklaryňyzda näme duýýaňyz ýa-da nähili kynçylyklardan geçýändiňizi görkezýär. Näme barada gürleşseňiz gürleşiň. Üçürlük ýa-da işiňiz hakda. Emma bagly bolan duýgular gatnaşyklaryňyzyň häsiýetini görkezýär. Şonuň üçin iki taraplyň ara gatnaşyklaryň açarydyr. Men beýleki tabaklarda şeýle öýüşi berýän. Bugün öýüňize baranyňyzda YouTube açyň we gözle gutujugyny doňdurlan ýa-da gataldylan ýüz synagy diýip ýazyň. Bu synagy Garwardda däldi, başga bir ýerde. Demirgazyk Gündogar universitetleriniň birinde işleýän Edward Tronic tarapyndan geçirildi. Ýöne synagyň manysy şunda. Takminan 10 ýa-da 9 aýlyk çağany taýlaýar. Onu stoluň üstünde goýýar. Ilki başda çağı bilen enatatynyň arasynda gatnaşyk gurma mümkinçilik berilýär. Olar onuň bilen gürleşýärler. 2-3 minutdan soň olar oňa arkasyny dönýärler we 2-3 minut oňa seretmän, soňra täzeden teredenlerinde bolsa ýüzüni daş ýaly edip hiç bir zat anlatmayan ýüz bilen ýene 2-3 minut çağı bilen wagt geçirýärler. Bu wagtyň içinde çağı çaklaýşyňyz ýaly aýdyp bolmajak kynçylyklary baştan geçirýär. Ol ilki bilen
ejetine elini uzadya, onu çağırya, onun ünsünü çekmeye tıynansıya, şolta dolya ve ahir son çağı ağlaya. Hatta ejetinin näme etjegini biljek bolup, ol ejetinden daşlaşmağa tıynansıya, yönüne derrew täzeden ýanyna gelýär. Şeýdip ejetine ýakynlaşýar ve duygu bağlanşynyň bozulanyny ve çağanyň ýüze öwrendigini görýär. Bu bolsa ýürege agyrdyýar ve bu ýerde gyzykly bir hakykat bar. Gözleg şu gün ullaryň ýagdaýynda möhüm biri bilen duygu gatnaşygy ýitirende edil şol bir kynçylyklardan geçýändigini aýdýar. Şonuň üçin baglyk gaty möhümdir.